Yol evren mugram dağların we derelerin arasından geçer. Yani erdeş var bu tarafın gelmesine göre oğudan mı? Karpuzakta Su vermiyor mu? sormalı. Sağlar kocuk var, konculu var, belka var. Maravadefeden Güvender tarafa yola çıktık. Yol evren mugram dağların we derelerin arasından geçer. Yol bizi Güvender ovasına alıp barýar. Güvender dağların arasında yerleşen kiçi asuda bir ovadır. Salam mehriban yildaşlar, arman Allah kuvat. Bugün Maravadefeň merdi ovalarının birine geldik. Gowender diýen bir owasy var Maravadefeň. Şu tak geldik, munda bir şarlawy bolmaly. Gowender owasyna sizde bir tandyp bereli, görkezeli. Owaň içine dere am şarlawyny bar köre, şarlawyny häzir bölümde bar köre, da abelim bar getirmiş şarlawy. Ýerim owaň içine gireýlim. Ay, Armadan. var. Adın näme burada? Kalas kurban adım. Familiň näme? Aşure. Aşuri. Bu owaň adyny aýdyp berjekmi? Näme o bu ta? Güvenler diýerler baba. Gowender. Ha. Näme taýpy ýaşaýar bu tada? Sağlar kocuk var, konculu var, belka var. Öz taýpaňyz näme? Tayfamız kocuk. Gozukmy? Nerden gelen ohamsy bu tada? Beşe kummetin ağırlığından gelen. Kummadyň Biz aragyny. bu tadı öğrenen atababımız. Ha, nerekden gelip durlar aýtyp obadan. Şu kalkırlan korpuzlar satarlardan. Am näçe meden gydmaty bar bu taýanyň? Näçe ýylla geçdik gellerini? İyi gelirlerimiz mahlukat geçmeli ama bizim ömrümüzden ağırda da. Ha. Ayağına 750 falandır ben. Güzel ýyl. 7. Ha. Am bu tada bir şarlok bar diýdiler. Ona formrakka. Ayağına avşar tiplerle tektirden tuvak gelen var. Ha. Am bir Gowender diýe owaňyň adyna. O nerden galýar? Nämeden galýar? Ama arbaşta da bizim evimizin yanına kolayca. Olakan adammışmy? Onun neyse adamdan bilecek ki Kovender var. Ada kalıptır sonra. Ha, bir adamyň ady, owaňyň ady. Hava. Am jemiyet adyny bilýärmi? Näçe hany bar ki bu taýyň? Ayıp tayım bilmeye abi. 40 hanı var abi. Kelhany bar. Am işleri näzire bu taýynyň? Ayıp tane işler taygan çok zattı. Keşawerzi zat näzire damdary? Damdari da bağ boşuna var. Adamlar katıp ayırdılar harçkanı. Ha. Kurok. Kurok ýyl bolýar. Kurok bolýar. Aham nä formrak 10 ýylda bu taýda? Kurok ýyl bolsa Tehrana gitjeldim ýa. İşlemeye gitti jogarlar kalaba. Tehranda da gitjeldim. Herhalde da ihtiyarlı inni. Türkiye'de da rağa ihtiyarlı. Başga keşwerlere de gitjäm. Gidiver yerler. Nereye peydara kadar verdiler. Ordan. Armada. O da mı? Bu owanyň adamlary arasda galyply we mehmançylyga hewasydyr.
Gowenderiň şarlagyna şuma ýollandyk, ýolly gorhuň içinden geçip gitýär. Bir bark görelim, suw barmy, suw ýokmy? Dağılım ağırmadı? Var valla. Oğdam hal. Olduda. Näme etdiň? Eşiqis. Suw esip bitdik o ýokarky yerlere. Hawa. Yer suw ormana şunu ýonaşdyryp diýenler, bilirler. Löýlelerini aýyrýanmy? Hawa. Tomus näme, garhuz aly zat ýokmy? Tomuz karpızakta Suw bermeýärmi? suw ormaly. Tada ýokmy ýa? Yok tada şu ileride biraz açıkpada. Ha. Ha. Suw nerden alýaňyz? Bu şu çaydan. Çaýyň näme bolýar? Şuna çay diýerse şu rutkany. Ha. Şuna şu löýleden getirýärmi? Hawa. Ştadan gelip, şu defa çıkıp gitýär motor bilen. Hawa. Ha bolýarmy? Allah quwatyn. Böyle. Çeşmenin ýoly dağlaryň we daşlaryň arasyndan geçýär. Her öwrüşikde täze görünüşikli agaçlar, çöl-çöp we gözellikli meýdanlar görünýär. Bir näçe çınar bagy bar, hewer ýaşapdyr. Buň ýyllar bolmaly bulan ýaşy. Reýşeler ştadan gitýär. Kökü ştadan. Hewer gadymy bagly bar, ýene goryp bir bagly ekseri. Goryp ýaty. Narbag beser kelmiş ýolla. Bu filmde gozetdaňyzdan, başardyňyzdan, ahyryna selwezden Türkmenleriň durmuşyndan we tabiatlaryndan has köp video görmek üçin YouTube kanalymyzy Türkmen Sahra TV-ni izlap bilersiňiz. Daşlar, agaçlar we sowjak şemal tabiat bilen sazlaşykly we asuda durmuşyň keşfini görkezýär. Jolbek da hewer kämiş bunu. Afalantyr oğlum. Şarlok tarafı Gorhol ýyryk gaýdanda takriban 1 kilometr medende. Maşyny gaýdyp bilýär. Ondan beri piyada gaýtmaly bolýar. Piyada şu wagt 15 daýygamdan beri ýörük gelek, häzir ýetemdik. Harp göreliň häzir.
Talardan nasıl udamtı? Tepelerine çeşme olmalı bu talarında. Masirde yollu calıp attan beri yankı akıp yatan su ştada yerin eteğinden gideceği ştadan. Ştada su gelip tu şundan medek şunun eteğinden geçip gidiyor. Sağına bir kozu çeşme çıktı taşların arasından. Tağların taşlar kullan fark etçe. Evra odan mı oldu? Dağına çeşme çıktı. Su akıp yatıyor. Her yerden su çıkıp yatıyor. Öyle çeşmesi. Geçecektir daştan aradan çıkıp yatıyor. Kembelinde nedir o? Tağrıban 20 dağı piyade reviyesi var yöne. Erdeş var bu tağın gelmeye göre oğudan mı? Bu akıp yatıyor yekleri. Yolu oğudan. Soğucak suyucu suyu var. Su içseniz de ştadan. Ştadan su çıkıp yatıyor. Bu tarafı bombast oluyor. O tarafta bombastmış. Şimdi ştadan çıkıp deha gitmeli ol ya. Sonra bir şok bakanda işin var bundan. Bak anırtına da geçip olmadı. O tarafta koruluptur, bağlanıptır. Şimdi afşarımız ştatı oluyordu.
Suat göwenderin şarlawına geldik. Ne görüp dursunuz şarlaw akyp ýetýän çeşmeň başyna baryp bilmedik. Bağlymyz tepesi